Bu yıl Xitayda zatlaryň internetinden bolan birikmeleriniň sanynyň 3,5 milliarddan geçmek çaklanylýar diýip Pekin'de geçirilen senagat maslahatynda habar berildi. Ählimom intellektual özara baglanşykly sanly ykdysadyýatynyň durnukly ötüşi boýunça marynjy maslahaty hemde bütün dünýä internet 2025 konvensiýasy Xitaýyň paýtagtyna öz işine başlady. Iki ýyllyk çärede 80-den owrak ýurtdan resmi adamlar, bilermeliler, alimler we işegürler dünýä ykdysadyýatynyň sanly özgörtmelerini internetiň orduny ara alyp maslahatlaşmak üçin ýyglandylar. Ýok günlük ulanylýan enjam internetde biriktirip maglumat toplamagyny özara hyzmatdaşlyk etmeli we awtomatik işlemek ukybyna mümkinçilik berýär. Öý tehnikasyndan tutuş denagat enjamlaryna çeli ýok uzak aralykdan gödekçiligi we dolandyryşygy üçin edip işiň netijeligini hemde intellektual ulgamyny ýokarlandyrýar. Xitayda ýok infrastrukturasynyň ösüşi çal depkinne dowam edýär. Ýurt hemra arkaly ýok hyzmatlarynyň täzirçilik derejede işe girdilerini ma'lum etdi. Şeýlekem 5G baza stansiýalarynyň ýotuny gollaýan umum sanyny 4,8 millionddan geçecekdi aýdylýar. Bu ýyl Xitaýyň adaty sanlyk ykdysadyýatynyň önümçilik mukdary 80 trillion yuandan taxminan 11,28 trillion Amerikan dollaryndan geçer diýip garaşylýar. Ýok hesaplanýan öňdewarjy sanlyk ykdysadyýatyň ölçülerine laýykdy kärhanalaryň sany 1,2 milliondan geçdi. Bu orta Xitay global innovasiýa merkezine urdy diýip bütün dünýä ýok maslahatyny ýerine ýetirji komitetiniň başlygy He Suimin bellidi. Xitay ýok bu 8 milliard yuandan köp maýa goýulmaýdy we 86 milli standart çykardy. Döwlet gollawy bilen ýok tehnologiýalar çaltysýa 5G'den 6G hemra ulgamlaryny we kvant ara gatnaşyklaryny çelitýärdi ulgamlarda. Modellerde we işegürlik görnüşlerini peýda bolýar. Geljek ýyllarda ýok tarapyndan gollanylýan Xitaýyň sanlyk ykdysadyýatynyň ötüş ýyllyk 10 götürüm töweregini ýokary depkinne saklanýar diýip Xitay Ykjam ara gatnaşyk assosiasiýasynyň başlygy Ni Xianzhun aýtdy.